Nähriman ýerleşler. Daşoğuz şäherindäki Bagtyarlyk restorany siziň iň bir ajaýyp, şatlykly doglan günleriňizi, Hudaýyol sadakalaryňyzy, bayramçylyk agşamlaryňyzy has döwrewap, dürli uşgully ýokary derejede guramaklyk üçin özüniň ýokary hili hyzmatlaryny hödürleýär. Restoranymyzda dürli süýjülükler, konditor hemde çörek önümleri, ökde aşpedlerin taýýarlaýan lezzetli, dürli daatly tagamlary mehmanlara hödür edilýär. Şeýle-de sargytlaryňyza laýyklykda berilen salga eltip bermeklik hyzmatynyň ham bardygyny ýatladýar. Restoranyň ikinji gatynda bolsa, çağalar üçin oýun meýdançalary, güýmenjeler zaly hereket edýär. Biziň bilen habarlaşmak üçin telefon belgilerimiz 7 76 75 7 67 00 8 65 92 50 55. Nähriman ýerleşler. Durmuşyňyzyň iň owadan süýji pursatlaryny biziň bilen paýlaşyň. Biz sizi Bagtyarlyk restoranymyzda hoş gördük.